10-nji Turkmenistanda Türkmenistanda saglyk ve we derman senaty ulgamynyň işgärlerini güni bellenilýär. Prezident Serdar Berdimuhammedow bu gün munasibetli ýollan gutlugynda paýtagtda we belaýetlerde täze saglyk goraýyş anyklaýyş merkezleriniň, şifahana ve we häzirki zaman ilmi kliniki merkezleriniň gurulandygyna ýar. Şeýlede onda bu sebäpli ýurtda lukmançylyk hyzmatlarynyň netijeliliginiň, el ýeterliginiň we hiliniň ýygyderli ýokurlandyrylýandygy hem öňe sürilýär. Şol bir wagtda Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan yerli saglyk işgärleri vilayet merkezlerinden galan sewitlerin hassahanalarynyň ýagdaýynyň örän göz gynydygyny, bular awatlamak we beýlik maksatlar üçin özleriniň ýygy derli pul ýygyny ýandygyny aýdyp, zähmet şertleriniň ýyl-ýyldan yaramazlaşýandygyny belli ýerler. Şu gün sağlık işgärlerinin günü bolsa da olur bugün dinc almayarlar. Hut şu gün hem olor üç topora bölündüler. Yurdun ehli vilayetlerine sağlık işgärlerinin bir topora yerine bolsa, ikinci topora bugün münatibetli geçirilen köçlüklüyün çərridir davaralara mezburu katnatırlar Bu çərə dö devvlet televiiyetine röportaj tayarlamak üçün geçirili yerr olurun 3üncü töpar olsa guvuççu meydanlarına pauta ıyığmını alıp gidildi. Di yadaylardan havarlı sağlık buğudoundakı ınamdar çeşməmiz ayttaya onun tasvilamaına göreə palta yığmına dina aaşıvanın hasahanılarının ve sağlık merkezlerinin iyi işərlleri katnatırılmaya paytak da iş bir işərlerinin birböü bolsa, yerrlerinde olsa beyle ı birböge köpçülüklüyün Sarylyara, yurdun dürlü velayetlarında kabatçılarımız bilen ananimlik şeritinde sökhetteş olan yerli lukmanların ençemesi, prezidentin ilatı yokori hilli beceriş öngünü alış hizmatları bilen üpçün etmekte, üstünlüklerin gazanlandığı baradakı öngü sürmesinin hakikata gavat gelmeyendigin aydiyara. Ulanyatlarda kassa hanaların 80% öd ulanış möhletinin geçti. Oların aglabasını 50-60 yıl veri düyüplü avatta iş işir geçirilmeyer. Oların divarlarının daşı ve içi gofuf dur. Olarda zerur bulan devruvap medisine encamlar hem yok. Köp nasa öd sağlığına sirettirme üçün Haýy torta sapretmeli bolýar diýip yerli Lukman gurrun berdi. Şele Lukmanlar bu hassa xanalary awatlama üçin döwlet tarapyndan maliýe serişdelerini goýberilmeýändigine, bularda özleriniň öňden hem az bolan zähmet haklaryny hasabyna, bejeriş işleriniň geçirilýändigine aýdarly. Bu işler üçin Lukmanlardan, şefaat uýalaryndan, arassaçlyk işi ýerlerinden her ýyl pul Bu pula diňe ýüzlük awatlaş işleri geçirilýär. Diwarlary boýap, ulurda gyjyryklary ýapýarlar diýip Lukman aýylklary 3-den 1 böleginiň dürli maksatlar üçin ýygnalýan pullary gidýändigini belledi. Mundan başga da söhbetdeşmiz Lukmanlaryň keselhanalarda geymeli ýöriti eşikleri, xalatları, hatda aýagyndaky şıppyklary hem öz hasaplarına satyn almaly bolýandyklaryny aýdyp, ne zähmet şertleriniň, ne de aýlyk haklarynyň gowlanýandygyny belläýär. Berdim Khomedov yurdun sağlığı orayış ve derman tenagatı ulgamını tədə ösüşlərin öpçin ediliyənini her yıl tekrarlayar. Yönünün Bu öňe sürülmesi köp saglyk işgär tarapyndan kinaye edilen garsalnya. Täwabi şertler goğlanmaýar. Hatta lukmanlar we şefaqat uýurlary xassahanda geymeli eginwachlaryň baýlarda hakdan haqqı muttaka satýan Yürüte firmalardan satın almağı mezur edilýärler. Dip yerli Lukman aýtdy. Azatlyk ýokurda aydılanlar <laughs> barada ýurdun saglygy qorayış we derman senaaty ministrliginden komentari alyp bilmedi. Türkmenhowa Irak Rağyny Elektrik Stansiýalaryna täwir bermek boýunça düşünüşmek üçin olara gol çekdi diýip Türkmen we Rağmet bu habar berýär. Türkmengaz Döwlet Konserniniň başlygy Maksat Babaýew bilen Irakyň Elektrik ministri Ziyad Ali Fadeliň 6-nji oktýabrda Bagdadda bolan duşuşygynyň gaýt üçünçüligi barada düşünüşmek ähtiamatyna gol çekildi. Mundan öň taraplaryň energiýa tikrätmesiler 8-nji awgustda Aşgabatda duşup Türkmengazynyň Iraky boýunça destlapgylara şoňa gol çekdiler. Media maglumatlaryna görä Türkmenistan özleri düşünmek ähtnamatyna laýyklykda Iragy her ýylda 10 milliard kub metr goly tebigat iberer. Afek yurtlarının arasını ikinci iň ýeri çygyny bit öndürji bolan Irak tewi gazy importlaryny elektrik energiýasynyň önümçiligine gönüp durýar. Türkmen medpowatyny we Türkmenistan öz tewi gazyny Iranyň üstü bilen swap ulalyşygy esasyna Iraga eksport etmegi gödüňüne tutýar. Düýü Britaniýa derleşen Methinks energiýa howpsuzlygy boýunça barlyk gurumatynyň eksperti John Robertson 10-njy oktýabrda Azatlyk radiosyna beren interwýusyna görä ýurtlaryň arasyna gaz geçirjileriniň tehniki howaty swap ulalyşygynyň durmuş ýaşaýan geçirilmegine berýär. Ýöne yani bu ýerde başga bir mesele bar. Bu başga bir mesele bar. Eýran bilen arada gaw geçirjileri bolan täwitlerini gaw önümçüliginiň ýagdaýyna ähli. Bu örän öwül boluşly aýratyn ýagdaý. Bu ýagdaý Türkmenistanyň Eýranyň çägini 10 milliard kubmetr Kewat iwerme wafatyny adamların sak edişinden has çylşyrymly agdaý bolup biler. Iran. Deep Roberts aýtdy. Iran 1997-2017-nji ýyllar aralygyna ýöderiň demir gazyk sebitlerini gadyp çünçülügini kanagatlandyrmak üçin Türkmenistanyň TV gaz import etdi. Iran bilen Türkmenistanyň arasyna 1997-nji ýylda ýeşe girdilen we uzunlygy 200 km barabar bolan hemde ýyllyk kuwaty 8 milliard kub metr gaz geçirmäge ukypli bolan körpeçe gurtguyu gaz geçirjisi. Şeýlede 2010-njy ýylda ýeşe girdilen we uzunlygy 182 km barabar bolan hemde ýyllyk kuwaty 12 6,15 milyard kub metr gaz geçirmäge ukyplu bolan döwlet awat sarag xanqaran gaz geçirjisi bar. Körpöçü gurtguy gaz geçirjisi Gunbatar Türkmenistanyň körpöçü gaz kanynyň gödbeş alýar. The Türkmenistan Iran Türkmenistan bilen Iran arasyndaky iň uly gaz geçirji körpöçü gaz ýatawulen demir Iranyň gurtguy arasynda Körpözü qal kärnin 10 milyard kub metr gal öndürmäge ukuyplu dugya değerligi. Ya da önümçülügü talep edilen derece çıkarma üçün näçe wagt möhletnin berurdugy mälimde. Deep Roberts IT Iran 2017-nji ýylda iki ýurdun arasyna TV gazyň töleg meseleleri boýunça açylan gaýet dawalaryň fonuny Türkmenistanyň gaz importlaryny wagtyň besetdi. Türkmenistan 2007 2013 nji ýyllar aralygynda Irana ýerlen türkmen gazynyň töleglerini boýunça Irana takminan 2 milliard dollar meşberine töleg talap etdi. Türkmen gaz bu mesele boýunça halkara arbitraj sudyny ýeňiş gadyny Iranyň Nebit ministrligi 2023-nji ýylyň iýulunda Türkmenistana bolan berwisini dogry üzerinde ýeňiş etdi. Şu ýylyň fevral aýynda Iran türkmen gazyny Gönçü ödüfünün geçirip bir məgə tayyardığını məlim etdi. Bu aralıkta Azərbaycan, swap pul alışıq etatını üstü bilen Türkmen qadının importunu arttırdı. Hədər kvota Türkmenistan, İran və Azərbaycan dövlətlərinin arasına gol çəkilən swap pul alışıq etatını Azərbaycanı həm yıldə 1,5 milyard kub metrə çəni Türkmen qadı iyverliyər. Yönə şol bir bautta İran bir nəçə halkarı sanksiyalarının astını qalyar. Çeyli şərtlərdə Türkmenistan nədib halkarı sanksiyalarının energetika İran vələn energ tekşirilýän hyzmatdaşlygy sakla bilýär. My own assumption is that the Turkmen will regard Men şahsy pikirimçe türkmenler üstülen, swap alalasy esasyny arağa gady iki taraplaryň alalasy we gepleş kökmünne garaýarlar. Hem de halkary sanksiýalaryny bolmazdan şeýle alalasyklar durmusu geçirilip bilinýär diýip hasaplaýarlar. Men anyk bilen yönü yağda şeylidir deyip pikir ediyar. Bir de esasi mesele sansiyaların gönü amal edilmek del. Esasi mesele sansiyaların getiriyen kayıtaklayın neticeleri. the indirect deyip ekspert aýtdy. Soňky ýyllarda Türkmenistan ýanyç eksport ugrulygyny diversifikasiýalaşdyrmak ugruna üçin näçe durmuşa geçirýär. Türkmen hökümeti hazyr ýetse gaýda geçirji durmuşa geçirilmegine de gyzyklama bildirip gelýär. Türkmenistanyň daşary işler ministrligi iýul aýyna ýörüýte beýanat çap bu taýdarlamanyň durmuşa geçirilmegine siyasi ykdysady we maliýe taýdan pes gelýän yani hiç ýerli sebäbiň ýokdugyny oglan etdi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow ýa-ni ýakyna Germaniýa amala aşyran Türkmenistanın xadarysü taslamasy boýunça pozisiýasynyň üýtgeýsiz galýanyny notady. The problem, bir mesele bar. Ülkem ýöni köwür mesele. Türkmenistan Eýrana ýa-da Eýranyň üstünden energetika eksportlaryny ösdüren ýurt tökmüni gorlusa, bir Ýewropa alçylary alçyrada European buyers much more nervous. deyip ekspert aýtdy. Olar, Ýewropa ýurtlary inni pikir etmeli bolar. Biz hakykatdan Eýran bilen iş salyşmagy höwesli ýurt bilen iş salyşmak isleýärsmi? With a country that seems so keen Iran. Deyip bilermen sözünün üstünü British Petroleum kompaniýasynyň 2019-njy ýylda çap edilen statistiki hasabatlaryna görä Iran özüniň suwut edilen 32 trilyon kub metr möçberindäki TV gaz gorlary bilen dünýäde 2-nji orunda, Türkmenistan bolsa 19,5 trilyon kub metr suwut edilen gaz gorlary bilen dünýäde 4-nji orunda Türkiye'de Türk erkeği Türkmenistanlığı ile cinsi taydan sütüm etmekte ayıplanıyor. Türkmen studenti polisi tarafından tutsak edilen Türk erkeğinin özünü bu işi pul bilen çözmeyi teklif edildiğini hem aydıyor. Bu yağdaylar barada Türk medyası haber veriyor. ÖNÜ sürmelere göre İstanbul'un yokoro kucaylarının birinde okuyan 20 yaşlı Türkmen studenti okuya gitmek için metrobüse münüp oturanda birinin ayağına değindiğini duyuyor. Oltu örek daşına seyredende Bekir B. adlı Türk ının özünücıınsı taydan süttömediyenlerini gör yarı studiin desine ıyıırmının dyanı Türkrayayetı özünü dursa yer delip Milliyet Neşirinin 8 Oktymbr'da çap eden havarında aydı yarı Türk medyasında adının ve familiayasının dünı baş harpları ma görünüşünde beyan edilen Türkmenstüentinin 3. Oktymb'da baştan geçiren yağdaylarına şayeton yol uçluğunun ençemesinin Türk ayeini urup yencedığı hem bellenil yre metrobüsün sürücüsü palsa hava verdi. berdi. Türkmenistanlı gyzy oňa jinsi taýdan tutum edendi aýdylýan türk raýaty Sefa köy durulgysynda metrobüsden düşüp polisiýa işgärler bilen duşuşdy. Türk raýaty polisiýa tarapyndan tutsak edildi. Türkmenistanlı gyz we baka şahyat bolan ýolagçylar polisiýa bölümine gidip şikaýet ettiler diýilip habarda aýdylýar. Baştan geçirenlerini türk mediasyna gurrun beren türkmen studenti metrobüste özüniň oturandygyny, türk raýatynyň dikayak üstünde durandygyny, metrobüste yoğlukçuların cüda köptöğü zerarlı dıknışık yağdayda hareket edendiğini aydıp şeyle diyer. Sonra ayağımda yılılık duydum. Uzak yol geçtik ve sonra ayağımda su yağlı bir zade duydum. Şundan son ne mediyarsın dip kıyırdım. Oladım reaksi bildirmen arka tarafa yürek başladı. Beylikler hem bu yağdayı gördüler. Menin şayetlerim var. Şundan son kıyırıp başladım. Men hinizim özüme gelip bilem ok. Men gati korktum. Deyip son dakika neşiri Türkmen studentinin sözlerini titirledi. Türkmenistanlı gıyız va Kakanyň ideýany türk raýatynyň özüne bu işi pul bilen çözmegi teklip edendigini hem aydiyarı. Men onuň pulyny islämi ok. menin eşiklerimiň hemmesi polisiýa bölümünde. Men gaty ervet boldum. Men bu ýagdaýlary başdan geçirdim. Başga biriniň hem başdan geçirmegini islemeýärin diýip türk mediýasy türkmen studentiniň sözlerini titirledi. Türkiýanyň media terişdeleri türk raýatynyň polisiýadaky proseduralardan soňra qadyet dinlenişine çykarlandygyny we tutsuk edilendigini habar berýär. Türkiye Türkmenistanlı yaşlarım yokarı bilim alma üçün sayılavalyan yurtlarının başında geliyar. Türkiye'nin migrasiya idarasının 28. sentyabrda tədələnən sanlarına görə 11.955 Türkmen rayeti student vizası esasında bu yurtta okuyar.